Assalamu alaykum hormatly izleyiciler. Men jurnalist Allamrat Rahimov. Bugün 2020-nji ýylyň 3-nji sentýabry. Ýadyňyzda bolsa, Türkmenistanyň gelegegine nähili bolmaly atly şu gepleşigimiň geçenki sanynyň soňuny men bir iki sany sonra bilen jemläpdim. Şu soragyň üstünde de men şu gedekki sanyna durup geçekdigim barada aýdypdym. Bu sanda şu soraglar ha şundan ibaret. Näme üçin opozisiýon liderler Türkmenistanyň geljekde haýty ýurtlar bilen ýakyn hyzmatdaşlykda bolmaly we arada anyk bir zat aýdanoklar diýip ýyldyşlemeden biri sorag beripdir da. Men şu soragy okudum. Ondan indiki bir soragam ýene-de bir tane ýyldyşlemeden gelen sorag onu jemläp aldym men. Türkmenistanyň daş töwereginde oňa täsir etjek bolýan siýasy güýçler we toparlar köp. Olaryň bähwi darap edýän ýa-da etjek hereketleri Türkmenistany, Siriýa, Awganistan, Libiýa we Irak ýaly terrorizmiň we gan şaýkaçlygyň ýerine öwürip bilmezmi? Siz şu arada nähil pikir edýäňiz diýip berilen sorag. Indi dogrudanam men geçen kepleşigimde de aýdypdym da, şu opozisiýon liderlerimiz şu Türkmenistanyň geljegi barada da esasanam häzirki dünýäň gyýysyýasy ýagdaýyna haýsy ýurtlar, haýsy güýçler bilen ýakyn hyzmatdaşlykda bolmaly. Nähili şu hyzmatdaşlyklar ýola goýulmaly. Ýurdun içerki we daşarky siýasaty nähili alınıp barylmaly ýaly soraglara jogap berip anyk programma bilen çykyş edýänoklar. Bulam biziň ýyldyşlerimizde tebigi ýagdaýda bir tebigi soraglary döredýär. Näme üçin şu soraglary gowdanoklar, näme üçin şu soraglary şular ýaly möhüm soraglara jogap berenoklar. Ondan ýyldyşlerimizden şu aladasyna men paýlaşýan, olar aýdýan käbirleri şu ýakyn günlerde soňky ýyllarda bolup geçen wakalar ne şular ýaly weýrançylyga getirdi. Esasanam ne Libiýa, Siriýa, Irak ýaly Awganistan ýaly ýurtlarda uly weýrançylyk göretdi. Şundan gorku ýokmy? Ýakyn günlerim gyzgyn nokatlaryň biri bolmagyna galýa. Henidem terrorizmiň iň güýçli nokatlarynyň biri bolmagyna galýa. Şu zatlar gözeňde tutsaň, şol sonra berýän ýyldyşlemleriniň aladasyna düşünip bolýar. Şu Türkmenistanyň şolar ýaly bir gyzgyn zona öwrülmezmi, terrorizmiň ojagyna öwrülmezmi, ýa şonu öwrülmezlermi diýip sorak. Gaty ýerlikli sorak şu arada biz häzirden şoň pikirini etmeli. Sebäbi näme üçin? Sebäbi inser görseňiz şol soňky 17 ýylyň dowamynda, 17 ýylymda 19 ýylyň dowamynda. Men näme üçin 19 ýylly bolýan şol Birleşen Ştatlarda 2001-nji ýylyň 11-nji sentýabrynda amala aşyryldy diýilýän terakty hüjümi şol ýakyn günlerdaky operasiýalary sebäp boldy. Şonda da öňü bilen eger bilmeýän bolsaňyz soňky nesilden bilmeýän bolmaklary mümkin sebäp ondan ýer 19 ýyl geçdi da. Şonda şol wakany bahanalap Amerikanyň Birleşen Ştatlary Awganistanyň içine girdi, goşulturdy. Men şunu näme üçin ýatlatjak bolýan sebäbi şu ýakyn günlerde soňky şol 19 ýylyň dowamynda bolup geçen weýrançylygyň bahanasy näme boldy? Öňü bilen şu Amerikan Birleşen Ştatlaryna terrorizm hüjüm edildi diýilen bir bahana boldy. Ikincisi näme? Ikincisi hem şol ýakyn günleriň käbir ýurtlaryna ýüze çykdy diýilen revolýusiýon hereketler, ýagny protest hereketleri sebäp boldy. Hamala näme üçin şol ýerli aktivistler öz diktatorlaryna, öz liderlerine garşy aýaga galypdyrlar. Muňa şünem Günwatardan kömek sorapdyrlar. Günwatar mana bizine demokratiýalaşdyrjak şo ýurtlary diýem. Şo ýurtlardan käbir ýeriniň içine hatda goşun sürdüler. Öz samolyotlaryny, harby samolyotlaryny sürüp bombaladylar şo ýurtlary. Bu zany men beýdimek bilen Irak gödeňde tutýan, Libiýany gödeňde tutýan, Siriýany gödeňde tutýan. Indi şu atlaryň nime şu göz başyny gödeňde tutsak da onuň bir hökman gödeňde tutmaly. Nämeden döredi? Men şoň üçin görüýt aýdýan. Şu ýurtlardaky käbir şolaryň käbirindäki weýrançylyga sebäp bolan zat şolana demokratik mitingler, demokratik demonstrasiýalar hem demokratik revolýusiýalar diýilýän zat sebäp boldy. Ölerim hakykatdan ham yerli protestçiler, yerli opozisiýerler şol hereketiň başyny alyp götürdiler.
Toňam ýöne olara daşary ýurtlardan kömek edildi. Ýöne kömegem däl. Ýaragly kömekler edildi. Şo ýurtlaryň içine ýarag ertildi. Toňam häkimiýet güýçüne agdaryldy. Innem birazjyk ýygyňda bir terhalyk görüň, şol 19 ýylyň içinde bolup geçen ýagdaýlara. Şo ýurtlaryň haýtyna demokratik jemgyýetler edildi. Owganistanyňmy, ýa Iragynmy, ýa Libiýanyňmy, ýa Siriýanyňmy haýtyna. Gün watar şo ýurtlardaky ýagdaýa alada bildirýärmi? Şo ýurtlarda demokratiýaň ýokdugyna ýa-da şo ýurtlarda anarhiýaň höküm sürýänligini alada bildirip, şo öýlerini günäkärleýärmi? Sebäbi öýleri şoňa sebäp boldylar. İçine goşun sürüp ine biz size demokratiýa getirjek diýdiler. Şolar öz beren sözlerine durdularmy, wagdalaryna? Şolara hakykatdan amana demokratiýa gerek boldumka, ýa başga zat gerek boldumka? Şu arada men birazjyk şo sora bermegim sebäbi kä halatda biz şonýaly boş lozunglara da türkanalyk bilen anan ýatsa, şo gün watar bir zat diýse hökman şoň aňyrsynda bir gowy matlap ýatanlar, bir adam kärçilikli planlar ýatanlar. O adamlara kösenýän halklara bir hemaýet etmek islegi ýatanlar diýip de güp anan ýat. Oňa ferede oturýas bolyn. Her wagt olaň diýen sözi, olar öz diýen sözlerini berýän wagdalarynyň ýerinde diňe bir durmak däl, oň çersi bolup çykýar. Öýden bir ýönelige bolanok. Şoň üçinem birazjyk şu taýda ýyleşmeli pikirlenip, oýlanşyrak hereket etmeklige men çagyrýar. Nimeň ýanky diýen waka men näme üçin ýatlaýan? Sebäbi şu taýda men geçen gepleşigimde de men birazjyk nyk tapdym da Türkmenistan ýaly kiçijik ýurt geljekde ösmeli bolsa, daşarky şerketiýata dalyp barmaly bolsa hökman haýtadyr bir güýçli döwletler bilen uly güýç merkezler diýip atlandyrylýan häzirki giýetiýaty ýagdaýdaky şol atlandyrylýan ýurtlar bilen olaňa men sanak geçdim. Hatay, Orsiýa hem Amerikan Birleşen Ştatlary ýaly ýurtlaryň haýtadyr bir biri bilen ýa bir näçesi bilen bir wagtyň özünde ýakyn hyzmatdaşlyk alyp barmaly, öz howpsuzlygyny näde üçin etmeli? Olaň alyp barýan siýasaty ýurdun içirki siýasatyna, içerki ýagdaýyna täsirini ýetirermi? Ýetiren ýagdaýyna bu ziýanyna bolarmy Türkmenistanyň ösüşiniň ýa peýdasyna bolarmy? Ana şo zatlar barada biz häzirden pikirlenmeli, häzirden şoňa jogap tapjak bolmaly. Näme üçin? Sebäbi bizim ýurdumyzyň geljegini kesgitleýänler. Ondan bilip bolanok ýagdaý islenlik wagt häzir üýtgemegi mümkin. Türkmenistanyň häzirki diktator rejiminiň haçan gitjegi belli däl. Ol şu ertiremi dibiler. Ol ýöne bir adamyň janyna bagly zat häzirki ýagdaýda. Ondan oň ýerine geljek güýçler olda içinden çykjakmy, goý içinden çykdyn ýa daşyndan çykdyn, şonda da biz häzir şu zatlar bardy, hökman gurrun etmeli. Şol siýasaty özümiz alyp barmasagam, şu zatdan gurrun edip goýsak, şolara ýetirsek, belli bir derejede belki olara da çelgi bolar. Belki olaňam pikirlenmegine bir ýardam eder. Inni näme esasy ünfermeli şu taýda. Şu käbir ýyleşlemeden alalaşmaýanlygyna da garamazdan men şu geçen kepleşimden soň hat ýazanlar boldy. Türkmenistan öz başyny özü çarar, bize hiç ýyl daşyndan hiç ýyl howanaram gerek gel, eýe çykjagam gerek däl diýen ýaly sözler ýazýarlar da. Gynan takda bu öz gaty ýöntem, ýa-ni giýetiýata düşünmeýän adamyň pikiri. Gaty ýöntem pikir. Näme üçin? Türkmenistan ýaly 6 milyon ilatly ödem goşunlyňam ýaraglanşygy şo Sowet döwründen galan zivil görnüşindäki eýem, zivil öwrülen ýaraglanşygy bolan ýurdun goşuny özüni hiç açanam gora bilmeýär. Biziň häzirki ýaraglanmadyň aglawasy 90% diýen ýaly şol Sowet Soýuzy döwründen galan ýaraglar 70-nji 80-nji ýyllaň ýaraglary iň täze bolan. Ol ýaraglar bilen häzirki zaman diýişdirnegine çenli ýaraglanyp gelýäjek aýdalyjy hatda terroristler bolsa da olar ýaraglanýan ýürükde güýçler bar. Ölerim häzirki zaman derejetindäki kämil ýaraglar bilen üçin edilýär bolar. Şolar terhediň üstünden Hudaý saklasyn, terhediň üstünden aşyp içine girendiýse bir 20-30 ming sany ýadyr terrorist bir gan oljak. Şolsa şoň öňünde durabiljek güýç ýok. Türkmenistanyň özüne gynan takda şunu boyun almaly. Indi bu özü näme diýmek? Ýani hökman biz
kömek sorammalymy. Ýokman biz bir ýeriniň bir güýçli döwletiň öňünde ayagy dyýda çöküp, şolaň diýenini edip, şolaň oýun otgusyna öwrülmelimi ýa başgaçarak görnüşinde de bir alyp gidip bolýan bir ýaly tiýatraty. Indi öňü bilen men ýanky sanak geçdim da şu 3 tany etaty 3 merkezi bar diýdim da. Indi alyp göreliň Hytaý. Indi nähili haýsy döwletler şolaň haýsy bilen biz ýakyn hyzmatdaşlyk edemizde biz üçin iň bolmanyna gaty bir ziýany bolmaz. Indi Hytaý alyp görsek da, Hytaýyň öňü bilen almaly görmeli zat Hytaýyň häzirki döwlet ýol başlarynyň alyp barýan döwlet siýasaty. Eger Hytaýyň içinde bolup göreniniz bar bolsaňyz, bilýänsiňiz, Hytaý göräýmäge ullukan bir döwlet bolýan ýöne şo ýurdun häkimiýetleri, şo ýurdu şeýle bir izolýasiýa salypdyrlar da, Hytaýyň içindäki ýaşaýyş daşky dünýäň ýaşaýyşyndan büýük göter tapap bolýar. Nämesi bilen tapap bolýar? Hytaýda totalny kontrol ýola goýulan. Ödem şo George Orwell'in eserindäki şo distopiýa diýilýän ýaly derejede ýola goýulan. Hytaýda häzirki elektron, biziň görýän internet dünýämiz Hytaýda ýok. Ýa-ni diýjek bolýanym, şo Facebook diýilýän adam ýok, Twitter diýilýän adam ýok, ýa YouTube diýilýän adam ýok. Olaň öz içeriki, olar özleri ýola goýupdyrlar şol ýanky ýaly hyzmatlary, ýanky ýaly internet guruluklaryny. Ýöne ol Hytaýyň özüniki. Näme şunu edýärler? Şo daşarky dünýäň maglumatyny el ýeterli etmejek bolup edilen zat şol. Şolar ana 1,5 milliarda goly halky şeý dip saklap bilýärler. Ödem her ädemiňi häzir elektron teknologiýa şeýle kontrolly edýär diýip men Hytaýla tanışlama edýärler da. Ýöne diýär şu islendik ýerde kiçijik bir pasyolokda ýa şäherde de ýa şu köçedilgünni bolup diýär Svetofor gyzylýan turka piýada geçýärsen ylgap. Eýem taňa ertesi günniýe taňa iştiraf edýär. Şonu eýem şu taýdaky gurnulyk goýulan kameralar sen suratyny alyp diňe bir kanun bozulmagy üstüne açanok sen kimdiňe meýän bilip otur. Sen ädýän ädemiňi hasaplap algoritm boýunça sen kimdiňi bilip bilýär diýär. Sen hereketiňden. Şolar ýaly derejede. Bir tarapdan hawa bir kontrollyk belki käbir adamlara bolup görünmegi mümkin. Hawa kanun bolma ýokdur. Ýani ha uğurluk cümürlük ad bolsa ýa jenaýat ad bolsa binäme erwetme diýip pikir etmekler mümkin. Indi pikir edip görüň özüňiz häzir aýdaly siz häzir häkimiýetleň siýasatyndan närazy bolup bir ýerik jemlenjek bolsaňyz ýa kimdir biri bilen pikir alşak bolsaňyz, şo barada maglumat alşak bolsaňyz, şo zatlaryň hemmeti şo häkimiýetleň gödäwçiliginde. Şo bir teň duşuşýan duşuň şol ýerde bir ýerde pasyolokda ýa bir owada duşuşak bolsaňam, şoňa möýde gödäwçiligi alınıp durulan bolsa elektron teknologiýanyň güýji bilen. Bu öde totalny diktatura, totalitarizmyň bir görnüşi, ödem bir kraýny görnüşi, çakdan aşa görnüşi. Indi Hytaý bilen şeýle ýakyn hyzmatdaşlyk men bunu näme üçin ýatlaýan? Bir tarapdan bir Hytaýda bir gaty bir açlygam ýok ýaly, bir ösüşem bar ýaly, diňe bir bar ýaly, häzir ol özüniň ykdysaty ösüşi boýunça ýa dünýäň birinji orunyna geçdi, Amerika Birleşen Ştatlarynyň biriňe geçdi. Özüniň içerki önümçüligi boýunça. Ondan Hytaýyň bazary, o dünýäň iň uly bazary. Ondan Hytaý iň köp ýönüme öndürýän döwlet. Indi bu tarapdan seredende bir Hytaý hakykatdan bir ösen döwlet. Indi şoňa ýakynna şaýmaly ýaly bolan ýöne ýanky ýaly syýasy meselesine seretsen, şoň alyp barýan insan hukuklary bilen baglanyşykly, insan azatlyklary bilen baglanyşykly, söz azatlygy bilen baglanyşykly meselesine seretsen, gynan tapda Hytaýdan görülenlerlik azatlar gaty az. Bular bir tarapy, ikinji tarapy Hytaýda iň bir repressiýa var edilýän milli adlyklaryň birem şo taýda ýaşaýan etnik Uýgurlar. Şo Urumçy regionuny Hytaýyň şo Uýgur Awtonom Respublikasyna şonda ýaşaýan musulmanlar indi näçe ýyllar bäri onlarça ýyllar bäri uly repressiýalar var edilýär. Özleriniň dini garaýşlary üçin, özleriniň söz azatlyklary üçin. Elbetde olaram öz ambisiýalary bar. Olaram awtonom bolmak, ýa-ni öz başdak bolmak, Hytaýyň öz içinde bir öz başdak bolmak ambisiýalary bar ol Uýgurlaryň. Onu aradan aýyrmalar, ol faktory. Onuň ýöne beýleki tarapdan diňe olaň ýa-ni şol öz başdak bolmak ideýasy üçin näme olaň ýerlenmegi. Olaň hatda şo dini garaýşlary üçin. Şol öz aralarına bir
dini temalardan gurrun edenlerine de şoňam arasynda goşulşyp şolaň telefonlarynyň dinlenip şolaň alışýan hatlaryna gödäwçiligi diýenlikleri barada da şu taýyp gelip gidip men käbir uýgurlar men habar maňa şunýaldy duşup pikir alşmak mesele etdi da bir meden şäherinde şu taýdan geldi uýgurlar bir aýdym ta topary geldi ana şonda pikir alşdyk bolýan şolar şonýaly suratlandyrýarlar olar hökmaniýa bir avtonomiya ya öz başlyklyga eýe bolmak meselesi bilen baglanşykly dälýärler da. Men diýjek bolýanym şu wagtda şu erkinlik meselesi wagtda da söz adatlygy ya insan hukuklary meselesi wagtda ýa-ni Hytaýdan görellerlik zatlar gaty al. Onsoňam ýene-de bir zady Hytaý şeýle ägir uly ýurt bolan üçin onsoňam dünýäň ilatynyň bir 4den 1 bölegi şonda ýaşaýar da. Olara bazar gerek. Olaň öz ýa-ni haridyny satmak üçin, şonu amala ýa-ni öz söwdasyny amala aşyrmak üçin. Ikinciden olara ne territoriýada gerek. Hytaýyň ilatam intägim ösüp gidip otýar. Şoň üçin eger ünsürýän bolsaňyz, şu başardyklarynyň Hytaýlar şu daşary döwletlerden uzak möhletliğin yerleri arenda ýa-ni kärendesini almak diýilen ýa-da praktikany ulanýandyrlar. Ýöne oňa arasynda da ýören gümürçük şertler var. Indi käbir häzir kwagt aýdaly şu wagtda Orsiýetiň bunun gorundaky tokoýluk regionlarynyň häzirini Hytaýlylar çykarmak uly mesele bolup dur. Şu taýda soğusna tokoyluklarynyň epesli bölegini arenda alan bolup häzir şu taýyň tebigatyny weýran edip otýar da Hytaýlylar. Indi şu wagt Orsiýet üçin uly kellagary bolup otýar. Indi şolary nädip çykarjaklaryny bilenok. Olaram hiç zatdan gaýdanok. Beýlek bir tarapdan täbi Hytaýa agaç gerek. Hytaýyň özünde ýok şonça agaç. Ondan olaňam eliniň ýetmeýän ýerem ýok. Ol ýa-ni kärendesinde yer almak meselesinde hatda Ukrainaňam Uran uly territoriýasyny uzak möhletliğinin kärende alanlyklary barada maglumat bar. Ýöne Ukrainaň içinde buňa alada bildirýändir. Emma sebäbi şol baglaşylýan, şu wagtda baglaşylýan şertnamaň düýbüne seredýän bolýan. Şu taýda Hytaýlyň özleriniň ornaşyp şonu öz önümçilik territoriýasyna, zonasyna geljekde öwürüp, ondan şonu hatda hususlaşdyrmak mümkinçiliginiň, ähtimallygynyň, ýa-ni howpunyň bardygyny aýdýarlar da. Indi men diýjek bolýanlarym şolar ýaly uly ilatly, uly imperiýa ambisiýaly ýurt bilen hyzmatdaşlyk edilip, şolara mümkinçilikleri durasaň, Türkmenistan ýaly ady ilatly ýurduň akwalynyň soň nähili boljakdygy belli däl. Şu aňarsynda şoň hökman howpunyň boljakdygy görünip duranda. Hytaýyň ambisiýalary gaty uly. Näbi bula bir tarapy. Indi Hytaý bilen baglanşykly meselede. Ikinciden aýdaly Amerikan Birleşen Ştatlaryny alyp göreli. Olun ýa-ni giýesiýasatda dünýäň giýesiýasatyna eliniň ýetmeýän ýeri ýok, burnu sokmaýan ýeri ýok bu döwletiň. Ödem soňky wagtlar gaty yaramaz reputasiýa eýe boldy, yaramaz awra eýe boldy, esasan ýakyn günnugurda alyp baran siýasat sebäp. Indi bu taýda da gorkorýaly heder ýallar köp. Nimen bu taýda bir ýurdu öwüp beýleki ýurdu dögmek maksadyndan uralanmak, şoňa dogry düşünüň häzir meni bir anti-amerikan ýa-da bir beýleki döwlete tarapdar hökmüne görkezjek bolup häzir finansiýaklaryň tapylmagy mümkin. Ýöne men öz bilýänimi aýdyp, özümde bar bolan maglumatlar bilen paýlaşyp birazjyk sizi oýlandyrjak bolýan. Eger siz alalaşmasaňyz, sizin maňa alalaşmaýanyňyz gönügine kommentariýa bölüminde de ýazyp bilersiňiz, ýöne argument getirin. Men haýsy argumentim bilen alalaşmaýan bolsaňyz argument getirin. Ondan türkmende bir nakl bar. Bir kimsiz gödel bolmaz diýip. Elbetde ýurtlaryň hemmesiniň hem esasanam uly güýçli döwletlerin, imperiýa ambisiýaly döwletlerin kemçilikleri özlerine ýeterlik. Ýöne şol yaramazdan gowusyny saýlamak diýilen bir zat da şolar ýaly düşünjeden uralnanda şolaň içinden haýsysyny özüňe bir howunlar tutmak ýaly, haýsysyny özüňe bir kömekçi tutmak ýa haýsysyny özüňe bir hakyky bir ýakyn partner tutmak meselesi ortaga gelende
şonno gaty oglonçukly pikir ädilme üçin men aýdýanlar. Şoň üçin şu zatlar men goýdap otyrym. Indi men aýtdym ýa-ni Amerikanyň Birleşen Ştatlaryny alyp görelim da. Hatay bardak mesele ýanky ýalyra. Indi Amerikan Birleşen Ştatlarynyň ýanky alyp barýan daşary syýasatynda şo gorku diýen zatlar men aýtdym şo ýakyn günde gordy. Esatanam soň 19 ýylyň dowamynda amala aşyrylan ýykgynçylykly syýasat boldy. Indi olam şo göz başyny ýanky ozalky belliäk geçişim ýaly göz başyny nirden aldy? Şol 2001-nji ýylyň 11-nji sentýabr wakaty şo terroristik hüjüm diýilýän wakatyndan aldy. Ony men ýürükde ýatladym. O wakada şo wakada näme boldy? Men şonu görkezjek goýan. Şo wakada 2011-nji ýylyň 2001-nji ýylyň 11-nji sentýabrynda New York'daki iki tane feudal merkezine Boeing samolyotlary urulup, olam teröristler tarapından alınıp kaçılan samolotlar diýilýär, uçurlar diýilýär. Şonu ine şu iki tane başny şular. Şu başny ikisine de iki tane dingdana feudal dingi öldürüm ina 110 etaşda görüyor. Hersinin beýikligi 110 etaşda görüyor. Ana şolara teröristler Boston'un aeroportundan iki tane Boeing samolyotyny alyp kaçyp, iki däl umuman alınıp kaçylan uçurlaryň sany 4 diýip hasaplan. Ýa şoň ikisini alyp kaçyp ine şu taýyp getirip süsürýärler. Ilki bir ýerine süsürdiler ine şoňa. Şu sal tarapda soň ikincisi ýarym sagat ýaly geçenden soň ikincisini başga bir uçur gelip süsdi. Şonu da şol ýanky dinglen ikisem beller aradan kän wagt geçmän ikisem ýumurly ödedinden. Ne bu wakaň ödem uly sorak beretdi da nädip bol şeýle berip gurulan ödem ýa 11 wala çenni ýa 9 wala çenni şoňa ýerranmasyna jöz gelip biljek ýanky binalar diýilip gurulanlar şoň ýaly zatlar gödüňde tutulyp gurulan tebiği hadiseler gödüňde tutup gurulan binalar ödedinden şoň ýaly ýanky ýöne uçur ýokarsyny süsen üçin tutuşluğuna yedildiğini düğüne çenni, fundamentine çenni weyran olup bilýär. İkisem bir wagtyň özünde diýen ýaly. Şoň öýle uly soralar öğretdi, heniden bu üstünde jedeller dowam edip dur. Ýöne köp inženerler dogrusyny dogry aýtmaly. Şol wakadan soň şu urdaky inženerler, guruluşyk boýunça inženerler hem fizikler hem hatda ýüzlerçe gol toplap, şoň bilen şu Amerikan Birleşen Ştatlarynyň şol resmi komissiýasynyň çykaran netijesi bilen alalaşmaýanlyklaryny aýdyp güdem tutdular. Olaňam esaty bildiren şüphetini näme? Şol uçur bilen şol iki tane diňi ýykyp bolan. Şondaky bolup şoň ýumuruşyň öz prosesini ýanky video alnanna prosesi şol bolup geçende dinamit bilen ýörükçe partlaýjy enjamlar bilen ýykylandygyny görkezýär diýip aýtdylar da. Şonu ýöne ýanky uçurlan şonu ýykyp bolanok diýip aýtdylar. Indi bu diskussiýa henidem dowam edýär. Üstüne ýanky men bu arada ýöne aýratyn bir gepleşim edibiljek sebäbi bu giň tema ýanky 11-nji sentýabr wakasyna sebäp bolan şol ýumuruşyň özü hakykatdan bolup biljek zatdym ýa şonu hakykatdan Amerikan Birleşen Ştatlarynyň öz gizli gullukları şonu içinden ýumurup soňam şonu bahanalap teröristler bir de hücum etdi. Indi bizim hem daşarıda yankı teröristlerin yerleşen yurtlarına hücum etmeye hakkımız var. Özümüzü korumak için şunu bahane etmek için ettiler diyen düşünce var. Bununla da bu fikirde de gatı ulu ithaf var. Men ýöne bu arada häzir bu gepleşigimi men oňa bagşlamak için däl. Ýöne men diýjek bolýanlarym hakykatdanam ýakyn günlerde şol Amerikan Birleşen Ştatlarynyň soň 19 ýylda alyp baran wýrançylykly siýasatynyň göz başy şondan başlady. Ýöne bilenem şol wakaň edil ideýany ýanky 11-nji sentýabrda bolan bolsa 2001-nji ýylyň 7-nji oktýabrda Amerikan Birleşen Ştatlary Awganistana goşun taldylar. Näme üçin şo taýda Awganistanyň Günor regionuna dağlık regionlarına şu Al-Qaida teröristler gelýänmişim. Ýöne giň zady şu operasiýany olar Awganistan'ın Günor başlamadylar da Demirgadygyndan başlap öňe bilen Mazar Şerif şäherini basyp aldylar. Olaram ýanky Talibanyň kontrolünde ýerleşýärdi. Şo wagt häkimiýet Talibanyň elinde de Awganistanyň. Şol Talibanlaryň şo Al-Qaida ýardam beripdir diýip şonu bahanadylar. Bahan etdiler. Emma
Taliban'ın öýleri hiç açanam şonu tasdiklamandy. Şolar Al-Qaida bilen öýleriniň hyzmatdaşlyk edýändigini hiç ýerde de tasdiklamandy. Öýlerim gaýta Al-Qaida garşy güýreş alyp gelip enidem şolar bilen uruşup gelýärler Talibanlar. Emma muňa garamazdan näme üçin Amerikan Birleşen Ştatlary şu Talibanyň ýerleşýän yerlerini, şäherlerini arasalamak bilen meşgullanýarlar. Soňam tiýdi wagtyň içinde eýem Amerikan Birleşen Ştatlarynyň harby badalary peýda boldy Awganistanyň içinde. Inni şo döwürde soňam ýanky Hamid Karzai getirdiler, Amerika tarapdary bir täze bir lider dikmedip goýdular şo taýda. Şeýdi hem soň oň bilen hem şäklenmediler-de. Inni ýanky Iraga hüjüm etmegiň kulkuluna düşüp başladylar. Eýem şol Awganistanyna heni operasiýa geçirip berýärler. Inni sonra uýda çykýanda o terrorizm niri ýanky Al-Qaida adamlary aýdaly şo Amerikan Birleşen Ştatlarynyň ýanky feodal Amerikany goýran eden bolsalar uçurlar alyp gaçyp tüsdürip. Bu taýda onu Saddam Hüseyniň dolandyryp oturan Iragy nirden gelýär. Oňa näme üçin hüjüm etmeli? Inni şol hüjümleň bar, şo ýakyn nurdaky amala aşyrylan hüjümleň hemmesiniň şol dürrühil döwletlere edilen hüjümleň öňünden planlaşdyrylanlygy barada Amerikan bir generallarının biri şol bolan wakadan bir küçül geçenden soň açyk beýanat bilen çykyş etdi. Indi şo barada men häzir şonu diňledeýin. Bu ýaşly generalyň ady Wesley Clark, ine şol adam. Wesley Clark öz döwründe NATO güýçleriniň Ýewropadaky NATO'nun Ýewropadaky güýçleriniň baş komandaçysy bolan şol. Ödem general armiýa diýen armiýan general diýen çyny bar. Indi şu 2007-nji ýylyň 3-nji oktýabryna şu taýda çykyş edip otyr. Indi şunu da aýdýa, eger ingliz diline düşünýäniňiz bolsa, men häzir şunu diňledeýin, bir çykyşyndan ulyn bir çykyşyndan bölük. Şunda şu general gurrun berýär. Şol eden çykyşynda men ýa şol 2001-nji ýylyň 11-nji sentýabr wakasyndan ýa 10 gün ýaly geçdi diýär. Bary ýok bilen men ýa Pentagona bardym diýär. O Pentagonum şol Amerikan Birleşen Ştatlarynyň gorunmak ministrliginiň esasy idarasy. O taýda da hemme şo komandaçylar, hemme harby ýolbaşçylar oturýar. Şo taýdaky öz tanışlamyň birine bardym diýär, bir harby ýolbaşçylaryň biriniň ýanyna girdim diýär. Onuň şo diýär maňa bir dokument berkezdi diýär. Şo ünfer görüň 2001-nji ýylyň 11-nji sentýabr wakasy, şo ýanky terror hüjümi diýilen wakaň edilýidi ýani. 10 gün töwere geçdi bolýan. Şonu diýär, ýanky maňa ýüz tutan şo harby ýolbaşçylaryň biri aýtdy diýär, ödem gapyny ýapyp diýär, öz aramyzda galsyn şu diýip ýokurdan buýrup geldi biziň harby ýolbaşçylarymyzdan, men gorunmak ministrliginden. Biz her etmeli, hetip etmeli, ýakyn 5 ýylyň içinde 7 tane döwlete hüjüm edip şonu weýran etmeli diýär. Maňa diýär dokument berkezdi. Ondan indi ödüňiz pikir edip görüň. Şol adam şo aýdýan sözüniň jogapkärçiligiň üstüne alyp otyr. Ödem general armiýa Çinli harby ýolbaşçylaryň biri, NATO'nun güýçlerini, Ýewropadaky güýçlerini ýolbaşçylyk eden baş komandaçy, ýa-ni şo Wesley Clark aýdyp otyr da. Şu diýär, şol 11-nji sentýabr wakasy diýär, aslynda diýär, şol ýakyn günnägerdaky 7 tane ýurda hüjüm edip şolary weýran etmek üçin edilen diýip tasdiklap otyr öýle, ýanky generalyň öýle. Ana şoň sözüni men diňletdireyim, ýetgejik bir bölegini. Off his desk, because I just got this memo from the Secretary of Defense's office. It says we're going to attack and destroy the governments in 7 countries in 5 years. We're going to start with Iraq, and then we're going to move to Syria, Lebanon, Libya, Somalia, Sudan, and Iran. I said 7 countries in 5 years. I said, is that a classified? İngilizce düşünýänler bilýändir, ýa-ni sanak geçen ýurtlar. 7 tane ýurdu diýär 5 ýylyň içinde bir weýran etmeli. Şonu ingliz diline ýazsaňyz, şo sözüň özünde şu taýda şol şuňdan çykyşlar dürli ýerlerde bardyr internetiň. İngilizce ýazsaňyz 7 ýylyň içinde 5 ýylyň içinde 7 tane döwlet diýip ýazsaňyz çykýandyr şuňdan çykyşlary. Indi şoň tanan ýurtlar haýsy ýurtlar? Indi şoň tanan ýurtlar Irak, Syria, Liban, Libya, Somalia,
Somalia, tamam Sudan ve İran. Inni yankı devletler şatanan yurtlarımız nehil yurtlar. Näme üçin olar weyran etmeli Amerikan Birleşik Ştatları? Şo yurtlar ýetatan Orsiýadyň taýyurdaşlary ýa-da İranyň taýyurdaşlary. Ondan Amerikan Birleşik Ştatlarynyň daşarky syýasaty bilen alalaşmaýan ýurtlar. Şolara boyun egmeýän ýurtlar. Ana şolary weyran etmek karary eýýän şol 2011-nji 2001-nji ýylyň şo terror hüjümünden öňeýän taýýarlanan eken. Şoň ýanam ana şo karary çykarýarlar. Indi netijede şoň ýanam näme öňe bilen men ýan kaýdyşymýaly 2001-nji ýylyň oktýabryna Awganistana girdiler Amerikan Birleşik Ştatlarynyň goşuny. 1,5 ýyl ýaly geçden bolyn şo taýda harby bagdalaryny döretdiler, öýlerini birazjyk ýene-de demlerini alyp ondan Irak'a hüjüm etdiler. Irak'tan inni bir bahana tapmalylar. Irak'ta näme üçin hüjüm etmeli? Sen näme terrorizm bilen baglanyşyň näme onu täwet etmeli? Saddam Hüseyin ol Al-Qaida bilen hyzmatdaşlyk edip ýören ol prezident däl, diktator bolsa. Indi bular näme etdiler? Şo Irak'ta diýe himik ýaraglar bar eken. Ödem himik ýaraglaryny 1991-nji ýylda Irak ýok edýär. Halkara ýanky himik ýaraglara gödegçilik edýän agentligiň ýolbaşçylygy aslında Irak öz ýaraglaryny 1991-nji ýylda ýok edendigini aýdyp ýürüte beýan etdi. Ondan soň halkara guramasynyň komissiýalary baryp barlak geldiler. Indi aradan ençe ýyl geçenden soň, aradan 10 ýyl ýaly geçenden soň ýanky Amerikan Birleşik Ştatlarynyň hamala girdiň gullukları 17 tane girdiň gullugy diýe öz geçiren derňeglerini barlyklarynyň netijesinde diýe analiýalaryň netijesinde Irak'ta diýe kenirem himik ýaraglaryň bardygyny ödem şo ýaraglaryň diýe bize garşy günwatal ýurtlaryna garşy ulanylma köpüniň ýakyn wagtlarda bolmagynyň hem ähtimallygy barada diýe netije çykardylar diýip şo barada şol döwürdäki Amerikan Birleşik Ştatlarynyň döwlet sekretary Colin Powell çykyş etdi. Ine Colin Powell diýen şol adam şo döwürde Amerikan Birleşik Ştatlarynyň döwlet sekretary diýmegem daşary işler ministri diýmek. Şol 2003-nji ýylyň 5-nji fevralynda eline şular ýaly probirka alyp inha diýe şu diýe Irak'ın içinden getirilen himik ýaragyň bir inha jetimi diýe. Ne bir suud edýär, şunu niýe biziň razwiedka şalamyz getirdi diýe ýurdun içinden, Irak'ın içinden. Şey diýem, şonu görkezdim. Birleşen Milletler Guramasynyň Gowpsuzlyk Geňeşinde çykyş etdi. Şey diýem ananlardy bütün dünýä jemgyýetini. Soňam ýyly bilen 5-nji fevralda şey diýip çykyş etdi. 20-nji martda da 2003-nji ýylyň gurulmady ýani häzir. 2003-nji ýylyň 20-nji martynda da Amerikan Birleşik Ştatları bilen Britaniýa Irak'a hüjüm etdi, ýaragly hüjüm etdi. Raketalar gönderdi, samolyotlaryny, harby uçurlary bilen şoň içine girdi, goşundaly. Soň indi bu bir iş boljany bolandan soň indi ýanky Colin Powell öz wezipesinden gidenden soň boyun alan bolýar. Men ýalňyşypdyr, soň näme üçin boyun aldy? Sebäbi soň Amerikan goşunlary Irak'yň içine girenlerinden soň indi täwit etmeliler bar pan şol taklanýan ýaraglar ýok edildi diýil, ýani bar diýil, ýani harby ýanky himik ýaraglar hani tapy bilmediler. Dünýä jemgyýetçiligine de täwit edilmediler. Netijede näme bolup çykdy? Şu ýanky Colin Powell'ın eline alyp oturan ýanky probirkasynyň içindäki zat himik ýaragyň jitimem däl hiç adam däl. Ýöne bir allaw oýunjy. Şonu boýnanmaly boldy. Ýöne indi şol näçe baha durdy. Şolaň eden şol ýanky galply ödem Colin Powell çykyş eden aýdýar. Biziň diýe 17 tane razwiedka gullugymyz şulardan üstüne açdy diýe. 17 tane razwiedka gullugy ona diýmek ýalan söýläpdir. Olaň maksady näme? Şu Irak'ı weýran etmek, Irak'ın içine goşun talmak. Goşun taldylar, Saddam Hüseyin'in bir näçe aýdan soň 50 taldylarda asy öldürdiler. Indi hanynny Irak'ta demokratiýa barmy? Hani Irak'ta şu Saddam Hüseyin'näki soň döwründäki şo diktator diýip atlandyrýardylar bolýa. Ýöne iň bolmanda şo döwürdäki ýaly ösüş barmy? Şo döwürdäki ýaly adam hukuklary bir gorulýarmy? Bir Irakly bir jurnalist tanışmaýdy ýa-da Azatlyk radiosyndan. Şol diýär men dostlarymla ýaşaýar diýär da ödem Aňardan geldim da. Şo diýärni şo Saddam Hüseyin'e diýär edil Hudaý ýaly taqdim etmäge taýin ýa. Sebäbi öň diýär
Şu bir dostum aýdy diye. Öň biz diýen ýerik çykatymyz gelde çykyp, hatda Saddam Husayn'a garşan gurulamaly bolsa gurulap, arkaýyn gitjek ýerimde gidip girjek ýerime girip gördük. Indi men niýe ýöne daşarda men diýe hajathanam daşynda diýedim ellikde. Men şoňa çykmaga gorkýan. Öýümden şu hajatana çykyp girmäge gorkýan. Sebäbi haçan eli ýaragly bir kimdir biriniň gelip haçan öldürjek, haçan bir partlaman boljak belli däl. Nim şeydi ben Amerikan Birleşen Ştatları edir Awganistanda edişleri ýaly o tagan bara barmaga bir giden onlarça harby bagdalaryny açdylar. Indi pikir ederseniz Amerikan Birleşen Ştatları özi ýalňyşlaryna düşünýärler, indi şondan soň bet ederler diýip garaşardyňyz, eşeýlerak pikir edersiniz. Ýöne gynansak da ýanky general Wesley Clark'ın aýdyşy ýaly şol ýaşylda 7 tane ýugurdy weýran etmeli diýen plan bar. Indi soň serede oturýar men şo döwürde Adatlyk radiosyny işläp gördüm da. Indi Iraga baran soňlar himiki ýaragam tapmadylar. Indi bular anny köşeşerler, indi öz ýalňyşlaryny boýnanarlar bir alkara jemgyýetçiligiň öňünde ötünç sowarlarlar, Irak halkynyň öňünde ötünç sowarlarlar diýilen ýaly bir pikirler bolupdy da. Ötünç sowara maňa beýlede dursun. Olar gaýta Irakda da ýene oturup ýanky güýç topladylar, şo taýda harby bagdalaryny açdylar da. Indi 3-nji bir ýugurdy weýran etmek uğruna çykdy. O ýurdam Libiýa boldy. Irak şol 2003-nji ýylyň martyndan başlap weýran edip 2011-nji ýylda innem Libiýa girmeletdiler. Indi şol Irakdaky alınıp barılan şo şäherleňem näme hil netijeler berendigi barada özüňiz pikir edip görüň da. Şol Irakda dören şol weýrançylyk ödem o nähil weýrançylyk bolýar. Olar ýöne baryp bir Saddam Husayn'y öldürmek bilen şäklenmediler. Olar häkimeti çädelemek bilen şäklenmediler. Iragyň özi terrorizmiň öjüne uruly. Bular hamala baryp şo taýda düzgün tertibi ýola goýjak diýip barýarlar. Amerikan Birleşen Ştatlarynyň hem gün watar ýurtlarynyň harby bagdalarynyň sany näçe köpelligi üçin şo ýurdun içinde. Şonça da terror hüjümleriniň sany uýsanıp başlady. Neticede bir näçe ýylyň içinde dünýäde halkara terrorizminiň amala aşyrýan hüjümleriniň görkezjisi 4000% köpeldi. Indi şuň özi nämen görkezýär? Şolar terrorizme garşy hakykatdan hem hüjüm et, şolar terrorizme garşy göreş üçin şolar şo taýyp ýakyn günler geldi ýa-da terrorizme ulanyp öz bähwitleri üçin öz ýanky ambisiýalaryny amala aşyrmak üçin bardymy? Şo arada ulu soraw ýa-da çykdy. O sorawyň jogaplaryň bar ýöne bu arada da biziň tägaýra temir gepleşikde görüň eder. Ondan şol Amerikan Birleşen Ştatlarynyň Iragyň içinde alyp baran şo operasiýasyň döwründe adamlary, biýguna adamlary öldürýänlikleri barada da maglumat çykyp biýguna adamlary. Şolar olam näme üçin öldürilýär? Indi soň spesialistler ýerli bilermenler, region boýunça bilermenler aýdýar da. Olaryň maksady näme? Adamlary öldürip şolaryň dogan garyndaşlaryny terroristlere öwürmek. Her kim aradmak üçin ellerine ýara galyp çykyp urýarlar. Sebäbi men şu Adatlyk radiosynda işleýärkem, şoňa üns berýärdim da. Şu ýalňyşlyk bilen öldürildi diýip her gün günnüň aşa diýen Awganistanda ýalňyşlyk bilen bir ýaşdan çağa öldürildi. Ýalňyşlyk bilen bir aýal maşgul öldürildi. Irakda ýalňyşlyk bilen näçe tane adam gyryldy. Ýöne ýalňyşlyk bilen. Amerikan Birleşen Ştatlary ýa gün wataryň goşunlary ýalňyşlyk bilen ýöne para hadilaty gyryp otýar. Netijede de terrorizm güngelligçe de terrorizm artyp gidip otýar. Näme üçin? Oňa sebäbini şol regiondaky hatda men tanyş jurnalistler maýdýar da. Şolaryň özleri ýörükçe döretdi diýär. Eğer çağatı öldürülen en ata, ton çağatının ağrını almak üçün, gaharga da benim eline yara galıp, şol Amerikanlara ya Britanlara ya eyleklere, şol NATO'nun güýçlerine ondan hüjüm edip başlaýar. Onum, o gurgulu adamlarım näme diýip ulan edýär, terrorist diýip ulan edýär. Ondan olarym näme üçin hamala ana şol adamlary öldürip tapmaly, olarym yerli halkyň wekilleri öz ýakyn çağalarynyň ýa maşgala dağlarynyň ağrını almaga çykyp şu Ingolmanna bir kızana Amerikan eskerini ýa başga bir NATO eskerini öldüreýin diýip şey diýip diýişlerini jap çykan adamlar ana şolardan hem şeýlelikde terroristlerin bir gidýän armiýasy töredildi. Şolar terrorist diýip adlandyryldylar. Esashan şeýle boldy. Buňy sözüne de şu taýda hiçli zerurlugam ýok ýagdaýynda Amerikan Birleşen Ştatlary gadagan edilen ýa-ni bombalary ulanyp
Fallujah şehrini ikinci yankı Hiroşima öldü. Şol yankı Irak'ın bir şehri var. Fallujah tip şehri. Şonu 2007-nji ýylda bombaladylar. Bombalamagda hiç zerurluk ýok. Nämemişin şo taýda bir näçe tany yankı terörist varmışyn. Şoň üçin bombalaýarlar tutuş şehri. Ölerim nähil bombalanýarlar. Ular bombalarym yankı güýçlendirilen uran diýilen bir element bilen ýasalan bomba. Ol hakykatda ne edil atom bombaň bir görnüşi yankı himik bir bombaň bir görnüşi da. Ýöne nämemişin o taýda yankı şonda ulanylýan uran güýçlendirilen yankı depleted diýip atlandyr İngilizce. Şo urany ulanypmyşynlar. Ýöne şol uranly ýara gadagan edilen halkara derejesinde. Emma Amerikan Birleşen Ştatlar şonu ulandy. Onam häzir şoň netijesini görüp oturlar. Näme şonu onu ikinji Hiroşima diýip atlandyrdylar. Eýär şondan soň şo şäherde dogulýan şagalar maýyp müjürip ine şular ýaly bolup dogulýar. Ine şu suratlar var, şeň şu görýän suratlar şu Irak'ın içinde alınan suratlar ine depleted uranium diýip görüp duran Irak. Depleted uranium Irak görüp duran şu şagalar şu Fallujah şäherinde dogulan şagalar. Ine şular ýaly bir monster ýalatlar dogulýar häzir. Ine Fallujah diýen şäherine atdyrandyr. Şu şagalar şu taýda dogulýar. Siz pikir edersiňiz, bular ýaly yara gadagan edilen yara ulanylyp, ondan bular ýaly netijelere getiren bolsa, o näme üçin onda Amerikan Birleşen Ştatlaryna çäre görülenok, ol suda berilenok diýip pikir edersiňiz. Ana şolam häzirki dünýäň häzirki iň bir gynanyrjy ýagdaýy. Çäre görüp bolmaýan bir döwlet bar, o döwletiň bir syýasaty bar. Şolam gynansak-da bizim tanayan şol özüm demokratik döwlet diýip tanayan Amerikan Birleşen Ştatlary. Indi bu syýasat oň bilen tamamlanok men ýan kaýdyşym ýaly 2011-nji ýylda eýem. Indi şol Irakda geçirilen operasiýadan 8 ýyldan soň bular Libiýa hüjüm etmekligi karar edýärler. Libiýada Gunwataryň gollamagyny halk godalan turýar. O adam Libiýanyň ýol başlatan Muammar Kaddafi bilýän bolsaňyz. Awa. Şol godalanam 2011-nji ýylyň 15-nji fevralynda başlaýar. Şoň ýa-ni bilen hem ýene-de Gunwatar ýurtlary NATO güýçleri şo taýp goşun taldylar, ýa-ni ýöz harby uçurlaryny uradyp bombaladylar. Ýa-ni Libiýanyň harby bazalaryny, goşunlaryny netijede de ýa-ni Muammar Kaddafi öz köşküni taşlap kaçmaly boldy. Kaçyp barýakada ony ýolda ýa-ni garşydaşlary tutup alyp elleri ýaragly, olaram kim digen belli däl, ýa-ni oppozisionerler diýerler bolyn. Teröristler meňdeş hiç ýyly suwsuz, deriňegsiz edilýän şo taýda tutan ýerlerine köçen uğruna atyp öldürdi. Buňa ödem uruş jenaýetçiligi eken adamy hiç ýyly suwd etmän zatdan öňtüňün üstesine de döwlet liderini beýdip öldürmäge hakyň ýok. Indi siz pikir edýäňiz şonu öldüren adamlar jenaýetçi wagtlarçylygyna çekilendir diýip pikir edýäňiz. Hiç kim şoň temasyna gowdamadylar, şo meseleni gowdamadylar. Olmasa şoň ödi ullukan bir jenaýetçilik. Näme üçin o meseleni gowdaganoklar, näme üçin onu öldüren adamlar jogapkärçiligiне çekjek bolmadylar? Sebäbi näme üçin oňlaryň arkasynda demokratik Gunwatar ýurtlary esasan Amerikan Birleşen Ştatlarydyr. O nähil olara batyrynyp bolar. Bular Amerika, bular demokratiýaň aladasyny edip diktatorlar öldürýärler. Şeýlemi? Indi diktator öldürüldi diýeli. Ýurt weýran edildi. Indi häzir şondan geçen 11-nji ýylda bolan waka 9 ýyldan soň Libiýanyň ýagdaýyny bilýärmi? Terrorizmiň öýjüne gurildi. Şoň hiç o taýda bir tertip düzgün ýola goýjak bolup Gunwatar ýurtlar alady diýendir ýok. Näme üçin? Sebäbi niýe de hawa bolsa diýmek şolary bähritli. Indi aýdaly Libiýanyň diktatoryny öldürdik diýerler-de. Indi Libiýadaky şo ýagdaýlary Amerikan Birleşen Ştatlarynyň şo Saddam Huseýniň döwründe Libiýadaky ýagdaýlary menden geçdirip görkezjek bolýan. Şo Libiýany Saddam Huseýn ýa Muammar Kaddafi'nin golandyran döwründäki ýagdaýy deňeşdirmek üçin bir mutdurum. Ine şu taýda maglumat getirilýär. Ine orusça ýazylan ýöne şu maglumatlar siz dürrü dillerde de tap bilersiňiz. Bu gizlin zat däl, bu ýa oruslan döwreden maglumat hem däl. Ine şu taýda statistika bar.
как жили простые ливийцы при Каддафи. Adatı diye Livyalılar Kaddafi döwründe nähili ýaşapdylar diye. Şonda her ýylla her maş ýa-ni her bir ýa-ni içerki bilany içerki ötüşün umumy görkezýetde her adam maşyna düşýän girde jiňsany ýa-ni meşhuri dogallar görnüşinde. Ýöne bu üstesinde ne teredin hakyky ellerine berilýän pullara teredin. Şo döwürde Muammar Kaddafi ýol başçylyk eden döwründe her maşgala her ýylla her maşgala diýil her maşgalan agdatyna her ýylla $1000 datatsiýa görnüşinde ýöne giden gitdi döwlet tarapyndan pul berilýän eken. Ondan daşary eger adam işsiz galsa onu her aýda $730 çenli adama ýardym berilýär. Bundan daşary her täze dowlan çaga şo Libyada $7000 kömek berilýär. Şu dowlan üçin bu diňe pasobiýan gurrun giden ok taýda. Näçe ýyldan dowamyna törenýän. Bir wagtlaýyn berilýän şu $7000 golluk täze dowlan çaga üçin. Ondan daşary eger ýaşlar maşgala ursalar, ýaş satynjalar şolaň özlerini jaý almaklary üçin döwlet tarapyndan $64.000 pul berilýär. Ödem giden gitdi berilýär şol kredit däl. Ondan daşary eger adam haýtydyr bir raýat öz üçin şirket açjak bolsa, biznes açjak bolsa, döwlet tarapyndan $20.000 ýardam berilýär şoň biznesiniň ýola goýulmagy üçin. Ondan daşary medisina we ýokary bilim, mut. Ondan eger Libyýan raýatlarynyň kimdir biri daşa ýurtlarda bilim aljak bolsa, döwlet tarapyndan hem hatda şol hukuk töleglen bolsa döwlet tarapyndan şolara pul ýardam berilýär. Indi şu zatlaryň nädeniň pikir edip görüň Amerika Birleşen Ştatlaryna bam şolar ýaly ýardam. Ýok. Bolýa Muammar Kaddafi hakykatdan hem häkimiýet başynda uzak wagtlap oturan 40 ýyla golay oturan lider, awtoritar lider. Awo adam hukuklar meselesinde de on ýa-ni gadaply daran ýerlerim bar ýöne bilen bakanasyny näme boldy? Gün wataryň men bakanasyny aýtjak bolýanda. Şo taýda adamdan kyn ýaşaýanyny bakanalap, adamdan ejir çekýanyny bakanalap ýurdy buyran etdiler. Soňam ýylyndan bolýan siz şo ýagdaýy hasam gowranyrjak diýip bardyňyzlar. Şonda Muammar Kaddafiň döreden şertlerinden siz närazy bolup bardyňyzlar. Ne diýmek onda ýagdaýy hasam gowranyrmalar siz. Şoň alada edildimi, şo taýky bir köpük pul sarf edildimi şol Libyýany dikeltmek meselesini. Bir köpügüm tapmardy. Oň üstesine şol men geçen köpleşikleriň birinde men aýdypdym. Şol Libyýa degişli ýa-ni $20 milyard töweregi pul, döwletiň puly Belgiýanyň bank hasabyna saklanýan döwletiň pulunyň ýaryndan gowragy soň ýitirmedildi. Şoňa da hiç kim hiç hil jogap bermedi. Näde bitirilipdir, kim alypdyr ony? Onam ýok etdiler. Döwlete degişli puly şu taýda ýok edýärler. Ana gün wataryň aladasy. Indi men bu zatlary men näme üçin gurrun berýän? Intaki buňa täp dowamam boldy. Ne seredin? Şon Libyýada aýda 2011-nji ýylyň 15-nji fevralynda şeýdi boşaltyryp şolar ýaly goýrançylyk döretdiler, liderini öldürdiler. Edil bir aýga çenden soň 2011-nji ýylyň 15-nji martynda da Siriýada ýa-ni ýene-de godolana başladylar. Onam gün watar ýurtlary gollap, Siriýanyň diktatory Başar Asady ýok etmeli. O taýda da ýene şo şuwary ulanıp başladylar. Indi bizim şo döwürde Azatlyk radiosyny işläp ber. Bolin düşünüp bilemdik biz öz aramyzda pikirlenýärler. Indi bular Libyýa bardylar, Iraga bardylar, ýalňyşlyk diýdiler. Libyýa bardylar. O taýda da weýrançylyk döretdiler, zat etdiler de inne bir bular köşe şöyle diýip pikir edýän da bolin. Bir aýga çentim innem Siriýa ýa-ni goşuntyp sürüp başladylar. Ýöňe bilen edenlerlere ýa-ni godolaň turdular bir näçe şäherinde, Aleppo'da, Bagdadda, Homs'da. Ondan Bagdadda diýen ýa-ni Damask'da. Ondan soňam näme diýerdi? Ýa-ni bir tarapdan opozisiýon ýa-ni godolaňlar ýaly bir zatlar ýüze çykdy. Soňam ýany bilenem
Ýurdun içinde onna bunna elleri ýanagly terroristler peýda bolup başlady. Indi bunam bir hidaşyndan hine de otursan bol geň görýäňda bir nähili bir ýaragly basyp alyşlykmy ýa ýöne protest şäherimi. O ýaraglar niden peýda bolýar? O terroristler birden ýurdun içinden ýerden peýda boldy. Ondan şu terroristler şu ýurdun içinde peýda bolmagy bilen bir hili alada döräjek ýa-Allah. Indi birden häzir Siriýany terroristler basyp alsa. Ondan o Siriýa bir İslam halifatyna öwrülip bir ekstremistik İslam döwletine öwrülip bir gün watar üçin kellagry bolmazmy diýen ýaly soraw döräjek ýa-Allah. Indi biziň özümiz jurnalist bolup şu sorawlary berip öz aramyzda pikirlenýärse, pikir alýar. Ýöne o pikirleri alatlyk radiýatyna bermek bolan nokta diýip. Ondan öz aramyzda pikir alýarsa şoňa bir hili şoňa jogap tapýarlar. Ondan bir wagt geçýärdi. Bir ay geçti, bir 6 ay geçti bolu. Libya'nın içi yöne duruşuna teröristler olup gidip barýan, ondan tiýiz wagtda ýanky igilliýän İslam döwleti halifaty ýanky guramasy ýanky döwlet döretdi, ýanky hereket döretdi. Olaň maksady näme? Şo ýakyn günlerde İslam halifatyny döretdi. Şo ýanky igilliýän gurama. Bu nirden döretdi? Bu imin şondan ýanky Irak bilen Siriýa şol ýanky içinde döretdi. Indi soň belli bir wagt geçenden soň şoňy üstçyldy. Şo taýda şolar ýaly halifat, İslam halifatyny döretjek hereketiň eýäm ýüze çykandygyny, ýüze çykyp başlandygyny aýdyp, entek ýaňy tek başlamaka. Şolatlaň döretjekdigini ýöňünden görüp soňam şonam Amerika Birleşen Ştatlarynyň gorunmak ministrliginiň hem şondan habarlydygyny görkezýän dokumentler peýda boldy. O nirden peýda boldy? Ol WikiLeaks diýip bir gurama bar. Şolar ýaly maglumat ýaýradýan. Şo gurama ine şo guramada şu Assange eşdendiňiz Julian Assange diýip Awstraliýaly bir jurnalist ýol başçylyk etdi. Ine şu ýol başçylygyna da şo maglumat ýaýradyldy. Bular näme diýär? Bular şolar ýaly bilen öz ýürüçi informatorlar bar, hakerler bar. Bilen özleriniň kim däl, ýöne bulara maglumat berýän adamlar bar, hatda häkimiýetden içinden adamlar bar. Bildiğin ýollar bilen şolara maglumat berýär. Şolana Amerika Birleşen Ştatlarynyň gorunmak ministrliginde işleýän käbir harbylar şolara ýanky ýaly maglumatlar berýärler. Özlerim tasdiklenen dokument, möhür zady bar. Şo taýda şo dokumentler näme görkezýär? Şu Amerika Birleşen Ştatlarynyň gorunmak ministrliginde eýäm şo taýda İslam halifatyny döretjek bolýan terroristler eýäm dörep barýanlygy barada şolarda maglumat bardygyny görkezýär. Üstesine şo taýda hiç ýyl alada bildirilýän, gaýta şonu gollaýan sözler bar. Şol güýçleri şu taýda ulanyp boljak diýip şo taýda perspektiwa hökmüne garaýan şo taýda şonu görkezýän dokumentler. Mende o dokumentiniň kopýasy bar, bir kasanda men şol WikiLeaks saýtyndan aldym. Soň şu atlaň üstüne açanlyk üçin bunu giderlap başladylar. Ýanky Julian Assange ilki bunu ayal iki tane Şweýetseli ayal maşgala elgatanlykda jönsi taýdan elgatanlykda aýypladylar. Soň ol ayallar onu inkar etdi. O özleriniň buna Julian Assange hiç ýanky aýyplamasynyň ýokdugyny aýtdylar. Ondan soň gizli döwlet sirlerini paş etmek, şonu aýan etmekde aýypladylar. Ýanky döwlet sirlerini ogurlamakda. Ýöne jurnalistiň öz eline döwlet sir gelen ýagdaýynda onu çap etme haky bar. Jurnalistikaň öz kanunyna görä, hem halkara kanunçylygyna da görä. Ol nähil ýagdaýda bolup bilýär. Eger aýdaly döwlet strukturasynda işleýän haýsydyr bir çinownik ýa çinownikler jurnalistde gizlilik bilen şol maglumat haýsydyr bir maglumaty berse, şo jurnalistiň öýde almadyk bolsa, men diýjek bolýanym, ine aýdaly hakerlik ýoly bilen döwletiň öz kompýuter sistemasyny ýögüp, şoň üçin jurnalistiň öýde almadyk bolsa, muňa derek şo çinownikleň ýa haýsydyr bir işgäriň öýleri jurnaliste berse, bu jinaýat däl. Eger jurnalistiň öýde şonu edip öýdi hakerlik ýoly bilen alsa, onda jinaýat. Indi Julian Assange'ň bu taýda şu meselede hiç bir günäti ýok. Näme üçin? Täbäbi şoňa maglumat berýän adamlar şol harby bölümlerde işleýän işgärler, ofitserler ýa-da hökümet çinownikler ýa-da şoňlara ýanky şolaň elleri ýetýän adamlar ýanky maglumatlara şolar alýarlar da Julian Assange'a berýärler.
Olam ikinci çeşme hükmünde yani şonda şu maglumatlar ayyam eline alan adam hükmünde internete koyuyor. İnternette şu hatta Türkmenistan varada da böğürgiden maglumatlar şu Julian Assange'ın saytında var. Yeniden var. WikiLeaks'in saytında. Şu Amerikan Birleşik Ştatlarının Türkmenistan'daki ilçehanatının diplomatik hatlarının kopyaları var. Yeniden. Inni şonunni ayıplap ilka onu iderlediler soňam ýanky Julian Assange eger bilýän bolsaňyz bir ýanky Büyük Britaniýada Londondaky Ekwadoryň ilçehanasynda gildi 2010-njy ýylda ahir soň şo taýda gaçyp atalyp almaly boldy. Ekwadoryň ilçehanasyndan şo Britaniýada gelip ýördi da Julian Assange. Şo taýda şo görgüli 7 ýyllap oturdy. Ekwadoryň ýöne bir ýanky bir otogyny şondan çykman, gün görmän zat etmän, şoň diňe balkonyna çykyp käwet interwýu berýärdi we tarapdarlygyň önünde çykyş edýärdi. Ýöne şol otogdan çykman oturýardy. Ahir soňam 7 ýyldan soň ýanky 2019-njy ýylyň aprelinde de Britaniýanyň polisiýasy şol ilçehana girip güýç bilen onu türäp äkitdiler. Häzir hem Julian Assange'ni bir ýyldan gowrak bolýary, 1,5 ýyl bäri Britaniýa türmesinde oturuyor. Indi şonu häzir ekstradisiýa etmek, Amerikan Birleşik Ştatlaryna ekstradisiýa etmek meselesi çözülýär. Noli näme-de aýplajak bolýarlar, onu şol döwlet ýanky işpenajyda çalçylyk etmekde, o döwlet sirlerini ogurlamakda bir kanun ýollary bilen olam ýanky aýdyşmaly hiç bir kanuny laýyk gelenok, onu aýplap bolanok. Indi men bu wakan men näme üçin agdaýan şu adam hukuklary meselesine gerek gelenine demokratik prosesleri gollamak meselesine gerek gelenine gün wataryň özüni alyp barşyny görkezmek üçin men gurrun goýan. Täbäbi käbir şu zatlardan habarsyz bir giýetiýata için düşünmeýän ýyleşlenmez, tanışlanmaz, bilişlenmez jüldöýrak seredip şol ýanky daşary ýurtdan, gün watary ýurtdan gyýgyrýan boş şygarlaryny ünsürip şoňa ağallanyp bulan hakykatynda iş ýüzünde bulan edýän işlerinden habarsyz galýar. Şu zatlary men häzirki gurrun berip oturan zatlar ýöne bir damjasna bulan alyp barýan siýasatynyň, ýykynçylyk siýasatynyň esasana günne gora gedek gelen. Ni toğra güýe çykyp biler da, näme üçin bular ýa ýykynçylykly siýasat alyp barýar. Şu taýda demokratiýa jemgyýet gurup şu ýurtlary ösdürse bilen özlerine bähwit dälmidi. Bilen özlerine bähwit däl. Näme üçin bulan maksady näme? Şu nirde hawas bolsa oligarkiya, kapitalizm şol hawasdan peýdalan peýda görüp. Eger pikir edip görüň häzir Libyada hawas bolmady ýa Irakda hawas bolmady bolsa, şo taýynyň newtini ardan bakadan sorup bilmezdi gün watar. Bilen maksady näme? Birinciden awyran etmek, ikinciden ýurdu dikelseň, onu adamdan garny doýgursa, olaň düşünjesi artjak, olaň göz ýetimi giňejek. Eger bilim zady alyp ýanky arkaýyn parahatçylykda ýaşap gursalar, ondan bilim ýoly goýjak, bir edenetdiligimizde, uğurlugymyzda bular ýol bermez. Şoň üçin ýurdu hawasy taklamaly. Bulan şu gadananları bedenenlere yetmediği ýagdaýda taklamaly. Bular diňe şol bulan bar aladasy, diňe şol howpsuzlyklar bolmaly. Şoňky ýek çöreklerini tapsa şoňa kaýlylar ýal etmeli. Ana bu siýasatyň aňyrsy şoňa barýar. Şoň netijede näme? Netijede şu resursyny sormak, istesede hawasy upravляемый hawasy pırdatda ýanky dolandyrylýan hawasy siýasatda, giýesiýasatda. Ana bulan alyp barýan siýasat etatan şondan ibarat. Şolara maý bermelýär. Ondan men geçenki ýanky birazjyk öňürekde belläp geçişmeýäli. Ýanky şu weýran edilen ýurtlar etatan haýsy ýurtlaryň saýguldaşlary, haýsy ýurtlar bilen ýakyn hyzmatdaşlykdaky ýurt. Iran hem orta edilen ýurt, ýanky hyzmatdaşlykdaky ýurt. Şu Irak'am, Libya'da, Suriye'de şolaň hemmem hem bir wagtyň özünde hem Iranyň saýguldaşlary hasaplanýar, hem orta ýerdiň saýguldaşlary hasaplanýar. Indi biler beýtmek bilen näme? Ýanky şol Amerikan generalynyň ýanky sözüne gaýdyp gelýänler. Diýmek, şoň sanak geçen ýurtlary var. Indi biz ýöne ýatlap görüň, şol adam, şo general 2007-nji ýyldan çykyşynda aýtdy. Şo 2007-nji ýylda ýa-ni Awganistany basyp alyp bular indi Irakda oturýarlar. Intak Libya'da hücum edilmedik. 2007-nji ýylda intak Libya'da hücum edilmedik. Intak Suriýada hücum edilmedik. Ýöne şo taýda şo ýanky Amerikan generaly ýurtlaryň adyny tananyny ünseren bolsaňyz şo taýda Libya'ga mada geçýänler, Suriýaga mada geçýänler.
Şoň eden çykyşyndan taň hakykatdan şoň aýdan söýleri tasdik boldy. Ýöne bular 5 ýylyň içinde de bilmediler. Sebäbi şu general aýdan aýdýatda, inseren bolsaňyz biz ýanky bizim goşundan biz 5 ýylyň içinde 7 ýugurdy weýran etmeli diýip çykşetdi da. Şol 5 ýylyň içinde ýetişmediler bular. Ýöne şu siýasatyndan henigiden el çeken oklar. Şu ýanky Sanawdaky gödüňni tutulan Iragy weýran etdiler, Libyany weýran etdiler, Siriýany weýran etdiler. Ine ýem 3 döwlet boldy. Ondan Somaliýany weýran etdiler, Sudanna grajdanlyk urşuny tutuşdurdylar. Şu ýyllaryň dowamynda Sudanyň günortasy bilen Demirgadynyň arasynda häzir grajdanlyk urşy gidip otýar. Ana 5 döwlet we inni haýsy döwlet galdy? Inni Liban bilen diňe Iran galdy. Liban'da da ýadyňyzda bolsa, ine geçen aý ul partlama bolanlar. Şonam käbir fiýinçiler aýdýar, şo planyň dowamy diýerler. O taýda amýak amýakly bir sisterne ýarylyp Beýrutun paýtagtyň ýarsyny weýran etdi da. Amýak ýarly diýerler bolýar. Şo taýda hakykatynda amýak olar ýaly ýarlaýynda bir kıtan sisterne ýarlan bilen ol şäheriň ýarsyny weýran etmek güýji ýok. Şo taýda hakykatdan hem ýürükde partlama amalaşyrly diýip aýdýarlar. Şoň netijesinde ünfer görün. Men näme üçin buny şu bilen baglaşdyrýan. Sebäbi şol partlamadan soň näme bolup geçdi Libanna? Libanna tutuşlaýyn hökümet gitdi. O hökümet hem nähil hökümetdi? Ol hökümet hem anti-Amerikan, anti-Izrail hökümetdi. Izrail'in hem Amerikan diýenini etmeýän hökümetdi. Şo partlamaň ýany bilen näme boldy? Adamlar ayağa galyp şol hökümeti aýplady. Siz näme üçin şu zatlara gödökçilik etmediňiz? Näme üçin şu taýda partlaýjy bir sisterne dur eken? Şo näme üçin siz aýyrmadyňyz? Näde şoňa ýol berdiňiz diýip adamlar çykdy, demonstrasiýa çykdy, onam gün batar gollady. Şeýdi we meçe görüp halka ayağa galdyrýan hökümet tutuşlugyna giderýär etdirdiler. Inniki henne häzir täze hökümet geldi. Ol hökümetiň hem aýdýan sözlerini ýöne ünser görseňiz, şolaň her retorikasy gün batara tarapdar Amerikan bolýan hem Izrail bolýan retorikadyr. Ana siýasatyň inçe sırlary şular ýalatlarda ýüze çykýar. Şo bir wakaň ýedi, şolaň dynjyry bar. Bir waka ýüze çykanna şonu aýratyn alsaň onu düşünüp bolanok. Ýöne şoň loki dynjyryny ýerlesaň, nirden başlady? Näme boldy? Ondan soň näme bilen gutordy? Şoň loki dynjyryny ýerlen ýagdaýynda dünýäň gyýet ýasatyna düşünmeli ýaly ýok. Inni kim galdy? Inni Iran galdy. Şo ýanky tanalyp geçilen 7 tane ýurdum içinde inni Iran galdy. Iranam anti-Amerikan, anti-Izrail döwlet. Iranam dogry, bu taýda awtoritarizm bar, o taýda ýanky dini fundamentalizm bar. Ýöne bu garaşdy ýurt. Özbaşdak siýasatyny alyp gidýär. O näme üçin haýsydyr bir daşary döwletliň buýrugy boýunça, şolaň bolan boýuna dakçak bolýan standarty boýunça ýa düzgüni boýunça öz siýasatyny alyp barmaly. Emma şonu isleýän oklar, Iranyň öz garaşdy bolmagyny, özbaşdak bolmagyny isleýän oklar, şolaň ýanky gün bataryň güýçlerine esasen Amerikan Birleşik Ştatlarynyň diktaturasyna buýrugyna boyuna gidermek isleýändir. Iranam kim bilen ýakyn taýyzlaş, ýene de Orta hem Siriýa, Irak ýaly ýurtlar bilen ýakyn taýyzlaş, indi onu buýran etmeli. Indi men buny näme üçin ýene de şonu dolanyp gelip birazjyk düşündirjek bolýan. Näme üçin men şu zatlary şeýle aýlap dolap gurrun berip oturýarna. Men diýjek bolýanym, eger Ortaýyň täsirini ýetýän ýurtlaryna Amerikan Birleşik Ştatlarynyň häzir aýagy tekdi. Ýöňe bilen olaň etýän zady näme? Öz harby bazalaryny açmak. Onsoň şol hökman Amerikan Birleşik Ştatlary häzir Türkmenistanyň içine aralaşsa, bizde demokratiýa bolar diýip garaşmaklaryň öňünde ýöntemlik men näme üçin? Sebäbi şol ýanky bolup geçen, ýakyn günlerde bolup geçen wakalar näme görkezýär? Şol wakalar ýakyn günlerde Ortaýyň täsirini ýetýän döwletlerini parahatçylyk döretmeliler. Amerikan Birleşik Ştatlarynyň gün batar ýurtlarynyň, diňe bir Amerikan Birleşik Ştatlarynyň däl, şoňam saýyzdaşlarynyň ýakyn geljekdäki plany Ortaýyda weýran etmek. Olar näme üçin gün Ortaýyda urman Ortaýyň saýyzdaşlaryndan başladylar? Sebäbi Ortaýyda izolýasiýa salyp ýeközüni galdyrmak. Indi bu ermetmediýän sonra ýüze çykar.
doğru diýerler diýip pikir etmeňizden mümkin. Ýöne şutada türkmenle bir nakıl wada. Geçä jan gaýgy gassaba ýag diýip. Orta teatr aýagallygyny öz howpsuzlygyny, özüň ödügi tiýarlygyny, döwletligini saklajak boljan edýär. Emma günbatar döwletlerine Anglo-Sakson ýurtlarynyň bilen aladaty öz howpsuzlyklary däl. Bilen aladaty özleriniň öteşleri däl. Bilen aladaty dünýä hegemoniýasy. Şoňa göre de päsgelçilik berýän esasy güýçlen birem Orsiýet. Esasanam Orsiýetin häzirki ýol başçylygyna ýa-ni prezidenti Vladimir Putiniň hem şoň komandasynyň ýol başçylygyna alınıp barylýan döwlet siýasaty şoňa uly päsgel berýär. Näme üçin? Sebebi Orsiýet tenidem öz başdaklygyny näçe Orsiýetde dogry korrupsiýa ösen. Häzir şutada käbirler aýtmak mümkin. Näme Orsiýetiň arkasyny tutjak bolýan şu awtoritar prezidentiň Putiniň arkasyny tutjak bolýan. Bu taýda biriniň arkasyny tutmak, arkasyny tutmazlyk meselesi däl. Bu taýda Orsiýetiň öz başdak döwlet bolmagy hakynyň bardygy, öz başdak siýasat alyp barmagy hakynyň bardygy. Eger häzir günälerini sana bolsa, Orsiýetde ne Putiniň dolandyrýan döwründe plança tany jurnalist öldürildi, näçe tany garajdan aktivist tutsak edildi. Şu zatlar häzir sanap başlatak. Benim häzir Amerikan Birleşen Ştatlarynyň statistikany size görkezip başladym. Siziň bilmeýän statistikany. Ýöne koýan mysal getirip. Ýöne deňeşdirmek üçin birazjyk aklyňyzdan aýlamak üçin şu meselede nädip günbataryň mass mediýasy şular ýaly meselede adamyň aňyny bulaşdyryp beýnisini ýuýanlygy bardy. Sebebi Amerikadaky statistikany alyp görsek, adam hukuklary bilen baglanşykly, adamlaryň ýitdileri bilen baglanşykly. Her ýylda polisiýa, Amerikan polisiýasynyň elinden ölýän adamlaryň sany, grajdan ilatynyň sany 1100-1200 her ýylda ölýänleriň sany. 10 ýylda şol 11.000 ýa-da 12.000 adam bolýar. 10 ýylda. Şolaňam 90% günäsiz ölýän adamlar. Polisiýaň diňe atan okundan polisiýaň güýjülenmegi netijesinde bir güne ölýän adam. Indi pikir edip görüň 10 ýylyň içinde 12.000 töwerek adam ölýär, bir güne adam. Amerikan polisiýasynyň elinden. Indi Amerikan Birleşen Ştatlarynyň Awganistanda hem Irakda alyp barýan harby operasiýalarynyň dogamyna Amerikan harbylarynyň 10 ýylyň içinde ölenleriniň sany 7.000den tähel bolýar. Diýmek, Amerikan ilatynyň uruşda ölýän ilatynyň sany Amerikan öz içinde polisiýaň elinden ölýän ilatynyň sanynyň has az. Amerikan öz içinde güýjülenji organlar edil ilata garşy uruş alyp barýan ýaly edip alyp barýarlar öldürün. O George Floyd tipi bir ölenler arada bir gara ýagy bir öldü bol şoňa töweregine ulgu okturdy. Näme üçin bundan öň turan okdy? Şolar ýaly gok. O kime gerek boldy birdenike ol adamdan hukuky her ýylda 1200 çenli adam ölüpdir, bir güne adam bolýar. O näme üçin şolaň bir ýeriniň hukugyny ýa bir ýeriniň şolaň ölümini hiç kim agdamady, ýa-ni häkimet derejesinde, tiýatryçylyk derejesinde. Hem häzir kimdir birine gerek boldy şoň ölümi. Olam kimdir bir diýilýän kim? Şol häkimeti el aljak bolýan demokratlar. Şonu galdyrdylar. Häzir şu Joe Biden getirjek bolýan güýçler bar. Şolar galdyrdylar. Onam Trump'a garşy ulanmaly. Häzir aýdaly häkim endi Trump gidip Joe Biden şoň ýerine geçdi. Şol polisiýaň elinden ölýän adamdan alada ediler öýdýäňmi? Täzeden gokturar öýdýäňmi? Her gedek adam ölünni polisiýaň elinden. Elbetde oturum. Näçe ýyldan dowamynda her ýylda öldürilip durar. Ana şolar ýaly oýun oýnamak gidýär. Näme üçin men aýdýan? Aýdaly Orsiýetde Putiniň dolandyrýan döwründe bir adamyň kelletiniň gylgaçda şu arada günbataryň äklim etdiwatyna peýda bolýandyr maglumat. Bir adamyň ana Sergey Magnitsky diýip bir ýurist öldü. Tutsaglykda onu öldürmediler. Şu keteli bar eken ketelinden öldü. İzolyatorda. Şol haýsydyr bir ýuristň, ýani Orsiýetde bir ýöne bir ýuristň şu ölüni sebäpli Orsiýada garşy Amerikan Birleşen Ştatlary sanksiýa ýerdip, günbatar ýurtlaryna muňa mejbur edip Magnitsky sanksiýa diýip ýöýse sanksiýa bar. Indi pikir ediň, Amerikan Birleşen Ştatlaryna şu Magnitsky ýaly adamdan 1200 ölýär her ýylda. Her ýylda. Indi Amerikan Birleşen Ştatlaryna garşy 1200 sany sanksiýa ýerilmeli. Ene şolaň öýlerini alyp barşaýaly, alyp barjak boldum da. Ýöne şoň hi gurrun edilýän. Gurrun edilýän nädir? Näme üçin?
Men şu soragy size berýän, sizi pikirlendirjek bolýan birazjyk. Şu manipulasiýaň, ana tehnologiýaň şonda ýaly güýji bar. Beýni ýuwuşlyk diýilýän zat da Gunwataryň mediýasynyň beýni ýuwuşlyk tehnologiýasy bar, ondan bilim sistemasynyň. Şu käbir zatlary bar. Gaty aýrylgan ştatlar bolup dur, kada pikirlenme däl edibilýär ilaty. Emma siňek ýaljak, bu çigit ýaljak bir zat ýüze çykanda, şondan atom bombasy ýaly howply zaty dörebilýär. Men diýjek bolýan şondan ullokan bir görülip eşitilmedik bir sensasiýa dörebilýärler. Oňa da haýsy tehnologiýa şoňa güýji ýetýär, mass media, habar terişdeleri şonu edibilýär. Şoň üçin şoňa dördünç häkim etdi. Men ýene-de bir gede gaýdýan, men Orsiýadyň awtoritar hökümetiniň häzirki häkimetiniň ýa prezidentiniň alyp barýan syýasatyny gollawaýdam. Men diýjek bolýan adam manipulasiýa nädip adamlaryň sede war edilýändigini men düşündirmek üçin şu tehnologiýany düşündirjek bolýan. Şu mesele gerek gelende şolar ýaly deňeşdirmeli bolsa diýjek bolýan. Orsiýadyň içindäki adam hukuklarynyň bozulmalary, adam ýetkileri bilen baglanyşykly ýagdaý, Amerikanyň içindäki ýagdaý bilen deňeşdirende yer bilen gök ýaly tapawdy bu. Amerika has yaramaz ýagdaýda şu meselede. Emma biz näme üçin şu hakda pikir edemizok, adamlar näme üçin mudama Orsiýetde bozulýanlar öýdýär, Orsiýet şeýle yaramaz ýurtlar öýdýärler. Şol tehnologiýa onun. Ana şoň netijesi men mass media barada aýratyn gepleşik etjek, men bunda şu tehnologiýaň inşaatlar barada aýratyn durup geçer. Men ýene-de häzirki tema dolanyp gelmeli bolýan. O temamyz näme? Inni şoň Türkmenistanyň geljegine howp barmy? Eger bir ýanky ýaly ýurtlar bilen hyzmatdaşlykda şolar ýaly oýun edip ursak, howp hakykatdan bar. Esasy howpa men ýene-de bir gede gaýdyn. Eger şu käbir adamlar aýdýar da Gunwataryň ýurtlaryna biz häzir gollog sorap, şol gollogundan peýdalanyp Türkmenistanyň içinde rewolýusiýa etsek, agdarlyşyk etsek, zat etsek. O bir tarapdan ol bolup bilajak da. Amerikan Birleşen Ştatlaryň höwet bilen kömek ederler. Ýöne nähili ýol bilen kömek etmekleri mümkin. Indi men garaýşym. Olaň edäjek kömegi Owganystanyň üstü bilen elleri ýaragly adamlary sürübilerler. Şu igilliýän adam ýanky toporyň terroristlerini ulanyp bilerler, arkaýyn getirbilerler. Olaň arkasynda ýanky Gunwataryň güýçleri durýarlar. Şolaň maliýet terroristleri hem ýaraglary. Talibanlar hem ulanyp bilerler. Ýöne häzirki Talibanlar bilen Orsiýadyň arasynda belli bir derejede alalaşyk bar diýip hasaplanylýar. Erwet satmy? Erwet sat däl. Men käbir opponentlem bar, men şanky giýet meselesinde gürleşemizde aýna hadiýa Orsiýet diýene Putin ýa Talibanlar bilen alalaşyk girip berýär, ne bilen okmy diýerler. Men bilýän. Ýa-ni o erwet satmy Talibanlar hakykatdan ulu güýç. Şu güýç bilen sen belli bir alalaşa gelmesen, o güýç sana ziyan edilýär. Şoň üçin sen alalaşa gelmeli. Ýöne şu Talibanlary Orsiýet haýsydyr bir ýurdu ýykmak üçin, basyp almak üçin ýa häkimiýetini agdarmak üçin ulanýarmy? Şonu görkezýän fakt barmy? Ýok. Aýdaly Gunwataryň Amerikan Birleşen Ştatlarynyň terroristleri ulanyp haýsydyr bir ýurtlary agdarjak bolmagy ýa agdarýanyň görkezýän faktlar barmy? Hawa. Şonuň ellerindäki ýaraglary Gunwatarda dilen Amerikan Birleşen Ştatlarynyň ýaraglary. Onam Saudy Arabistanyň üstü bilen berilýän ýaraglar. Şu Wahhabistler ýerden döredi, Wahhabistler gollowy ýerden alýarlar, Saudy Arabistanyň üstü bilen alýarlar. Bu ýaraglar kimiň ýaraglary? Esasan Britaniýa hem Amerikan Birleşen Ştatlarynyň ýaraglary. Näme üçin Saudy Arabistany adam hukuklary meselesinde gerek gelenine hiç tankytlanamok. Öýdem bütün dünýäde Saudy Arabistanyň adam hukuklarynyň ýagdaýy iň yaramaz ýagdaý. Otada adamdan kellesini kesip oturýarlar. Şeňidem adamlara jeza berenlerini, ellerini, aýaklaryny kesýärler. Ýöne koýdatlar üçin. Şu taýda sen hristiýan bolup öz dinini açyp awadet edip şonu ýöredip bilenok, hristiýan bolup. Şolar ýaldatlarda da adamdan hukuky ýok. Emma hi Saudy Arabistanyna hi bir ýerde kritik aýdylan ýerini gördüňizmi şu Gunwatar tarapyndan? Görün näme? Ana Türkiýede Haşowly diýip o bir jurnalisti ketim edip ýok etdiler ilşanyň içinde. Hi şu wagtda Saudy Arabistanyna garşy sanksiýa girdilermi? Kötände ýok bolan adamam däl, ol Gunwataryň media terişdesinde işleyen jurnalist, asly Saudy Arabistanyny. Şonu käbirler bilýänim däl bolmagy mümkin. Ýöne şol Türkiýedäki Saudy Arabistanyň ilçanynyň içinde şonu ketim edip ýok edipdirler. Şoň jetedinden tapyp bilmediler. Soň nähil netije geldiler. Kislataň içinde eredip şonu ýok edipdirler. Şonu ten tapmasynlar diýip.
Şoňa çok tenniň käbir böleklerini tapypdyrlar, ýa-ni laboratorik barlylar geçirenlerini Türkiýeň öz ýörükde derme topar. Şo wagtda Saudy Arabistana garşy sanksiýa girilen nädir? Näme üçin? Saudy Arabistany Gunwatar ýurtlarynyň ýakyn partneri, esasanam şu Gunnogorda ýykan ýumrançylyk öwretmek meselesinde, Gunnogorda arkaýyn şolaň güýjüni ulanmak meselesinde, Saudy Arabistanyň üstünden ýara geçirmek, pul geçirmek meselesinde amatly partiýar. Şoň üçin sen hukuklaryny boza ber, adamdan kelletinden kete ber. Sen burnuň ýa güýdüň üstünde burnuň bar diýilmez. Şunny demokratiýaň alamaty, şu ýene Gunwataryň demokratiýaň tarapdardygyny görkezýärmi? Ya özlerine bähwitli bolan ýagdaýyna gereklerine seni weyran etjekdigini görkezýär. Şoň üçin ýankyýaly men diýjek bolýanym. Şular ýaly teatratda gaty häzir bolmaly. Tebe men näme üçin ýanky terrorizm we Talibanlar häzir agdaýan, ýakynda bir illeşlemeniň bir çykyş edenine aýtdy da, o Türkiýede ýaşaýan hakkaýdan illeşlemeniň biri men onuň adyny aýdyp oturjak. Men ne diýdi? Türkmenistandan çykyp gaýdyp diýdi, igili terroristlere, Siriýadaky terroristlere goşulýan adamlaryň sany wa men şo tanawan berjek. Gel hiç men adatlyga da bermedim, hiç kime de berjek diýip çykyş etdi. Kimin kanalyna çykyş etdi? Ýene de Amerikan Birleşen Ştatlarynyň uçurumy, grajdany, raýaty, çemen öýräýän kanalyna şo barada çykyş edýär. Näme üçin olar ýaly beýanatlar şu wagt edilýär? Näme üçin men igil bilen siýadym bar, igil bilen men baglanyşym bar, men şo taýdaky hemme türkmen terroristlerini tanaýan, men şolaň meniň elimde şolaň sany bar diýip açyk beýan edýär. Şunu öýde bilýäňmi, şolar ýaly beýan etmekligiň nähili statýa, Jinayet kodeksiniň nähili maddasyna düşýän, gözüňe getirip görüň. Şoňa da kim plaşatka berýär, şoňa çykyş etmäge şolar ýaly beýan etdilen Amerikan Birleşen Ştatlarynyň wekili özüni opposisioner diýip adlandyrýan biziň diýen anmaşgalamy şoňa şolar ýaly platforma berýär çykyş etmäge, beýan etmäge. Indi soňky wagtlar siz Türk ýa-ni Awganistanyň türkmeniň aktivizmi barada da görýänsiňiz käbir kanallarda. Inferk görüň, şolar ýalylar häzir köpeli urar. Awganistanyň biziň illeşleminiň hamala Türkmenistanyň hökümetiniň alyp barýan siýasatyna garşy çykyşlaryny görersiňiz, Awganistandan bizi gollojaklar tapylyp urar häzir. Kelleleri, selleli, zatly, elleri yaragly. Ne peýda bolup urandylar. Men diýen zadymy Inferk dinleýänler bilýändirler haýsy kanaly men gözüňe tutýanymy soňky wagtlaryny biziň opposisionerler diýýäni biziň şolaň saýtlaryna Inferk şolar ýalylaryny köpeli urandyr. Hasam köpeli. Şoň üçin şu meselede hüşgärlik elden bermeň diýjek bolýan. Sebäbi şular ýaly ýetýäti oýunlarda, ýanky güýçlerden peýdalanyp urasan. Soň ýygyny tapar ýaly edýän nädirler. Oňa da men şu ýöne ýere men häzir ýakyn günde görüň soňky 19 ýylyň dogamy bolan taryhyny ýöne ýerden agdamak, ýöne ýerden ýatladanmak. Şolardan hemmeten ýanky ýaly haray towarylyp ýüz tutulan ýagdaýyna döreýän zatlar. Şonda haray torap ýetipdiň döwletden güýçlen haýtadygyna gaty terapy etmeseň, ertek gün ol sen Türkmenistanyň ýagdaýyny ulaşdyrjak diýäňde, ertek gün sen ýygyňam tapylmaýan. Ýene taňam şu taýdak dogan garyndaşlaryň tapylmaýan. Şu ýurduny näme öwrjeklerini görersiň. Şoň üçin Hudaý takladyň, şoň üçin şu zatlaryň döremezligini öňüne almak üçin häzirden gaty hüşgär hereket etmeli. Häzirden eger şolar ýaly tendensiýalar görýän bolsaňyz, Türkmen opozisiýasynyň ýa aktivistleriniň içinde, özlerini aktivistler diýip adlandyrýanyň içinde görýän bolsaňyz, şo zatlara reaksiýa bildirin. Wagtynda reaksiýa bildirin. Wagtynda duýduruş beriň. Indi biziň orsiýetli mesele indi orsiýetli meseleni biziň agdawam geçdik, orsiýetde de ýagdaý gowdal ýöne. Şutada bir zat, ýa-ni Merkezadiýa döwletlerine näme üçin orsiýet öz bufer zonasy hökmüne garýar. Bufer zona diýmek goru zonasy. Sebäbi orsiýetin bar aladaty ýa-ni türkmeniň nakylyny aýdyşmy diýäli geçýän gassaba ýag diýärde. Ol gassaba ýag gözleýän gassaba Gunwatarlar, Gunwatar ýurtlary. Sebäbi ozulky post-sowet ýurtlaryny şolara batyryny bilse, şolaryň içine girjek bolýanlar bar. Olaňam ahyrky netijesi şol bufer zonalaryň üstü bilen ýene orsiýede täsir edip orsiýede dargatmak. Munam orsiýet gowy bilýän, şoň üçin şol bufer zonalaryna Gunwataryň aralaşmagyny isleýän.
Ine Ukraina alıp görelim. Näme üçin Ukrainada henidem Donbass'a goq yatanok ýa-ni harby konfliktler yatanok. Şonu ortaya ýatyrmady. Näme üçin? Sebäbi Ukraina NATO güýçlerini yerleşdirmäge radylyk berdi. Ya radylyk diýende şu Ukrainada 2014-nji ýylyň fevralynda bolup geçen şol häkimet agdarylşygyna häkimetin başyna gelen ýol başçylar Amerika tarapdar, Ýugurmatara tarapdar tiýata alyp baryp başladylar. Bolýa ola bir tarapy. Ikinji tarapy olaň öňü bilen edýän beýanaty näme? NATO agda bolmak. Onam ortat bilip otyr. Ýa-da Ukraina NATO agda bolsa, Ýugurmataryň diýenini edip başlasa, edil ýa ortatyň serhedinde NATO'ň ýaraglary boljak. NATO'ň strategik ýaraglary boljak. Atom raketalary boljak. O taýdan göýüljek raketalaryň öňüni almaga ortatyň ýagdaýy ýok. O taýda göni 5 sekundyň içinde ýetýär Moskwada, Sankt-Peterburgda, ortatyň strategik şäherlerine de. Buňa da ortat ýol bermejek. Şoň üçin şu meselede bolýa ortatyň ol öz aladaty bize bildirenok diýilen ýaly hereket etmeklik. Ol gaty bir düşünjeli hereket däl. Näme üçin? Sebäbi biz islesek, islemesek ortat ýaly uly gapdalymyzda oturan uly goňşy ýurdun şu hopsuzlyk bilen baglanyşykly meselede olaň öz bildirýän aladatyna üns bermeli bolýar. Şoňa nähiller bir gaýta öz himayatimizden bermeli bolýar. Eger şonu etmesem, ortat seni weýran edip bilýär. Näme üçin men aýdýan zadym ýankydan başla şu uruşun tek besedilmedi. Ukraina ortat bilen bu dogry düzü koşniyetli gatnaşyga girmese, ortatyň özü şu Ukraina'nın şol regionuna, Donbass regionuna ümsünlük döretmez. Şonu bilkaslaýyn dowam etdirir. Näme üçin? Sebäbi konfliktli ýurt, konfliktin dowam eden ýurt NATO goşulyp bilenok. Harby konflikt gidip duran ýurdu NATO öz içine alyp bilenok. Ortatyň maksady şu Ukraina'nın NATO goşulmazlygy. NATO goşulsa ortatyň işi gaýdýar. Ana şol Sowet Soýuzy darganyna Gorbaçov dilisi bilen Amerikan Birleşen Ştatlarynyň prezidenti şowatky George Bush, ýa-ni Garry George Bush bilen ýörüýte dilisi bilen alaşa gelipdi. Siz post-Sowet ýurtlarynyň hasabyna NATO'ny güýçlendirmerseňiz, şolary agda edip almalylar. Siz NATO'nyň gerimini biziň serhedimizde tarap süýşürmeler diýip ýa-ni wada aldy. Şoňa da wada berdiler. Emma aradan bir näçe ýyl geçen soň ana Baltikaň bar ýurdu, 3 ýurdan boşuldy, NATO boşuldy. Indi NATO'nun harby badalary edir ortatyň serhet ýakatyna. Bulam elbetde ortatyny birinjilik edýär. Ortatyň bähwidine ters gelýär, ortatyň howpsuzlygyna ters gelýär. Näme üçin Ýugurmatar öz beren sözünde durmady? SSR dargadanna Gorbaçov şolardan söz aldy. Bolýarmy SSR dargatmaga biz garşy däl. SSR'in ýa-ni erkin tiýata dalyp barmagyna da biz siz bilen hyzmatdaşlyk etmeli, biz garşy da ýöne biziň hem öz aladamyz var, şunu berjaýdyň diýilen ýa şertler goýuldy. Näme üçin bular öz sözünde duranok? Näme üçin bular şol ýurt üstüne ýurdun içine girip öz gerimlerini giňletjek bolýarlar? Sebäbi bulan aladaty ýöne bir demokratiýada däl, bulan aladaty ýöne bir resursam däl. Dünýä hegemoniýasy, özüniň garşydaşlaryny ýok etmek, soň hiç bir alternativ güýç galdyrmadylar. Indi özüňiz pikir edip görüň, alternativ güýç görnüşinde dünýäde häzir ýaşap oturan döwletler aradan gitse, dünýäde bir hegemoniýa güýji emele gelse, şo taýda hiç konkurensiýa bolarmy? Şo taýda söz azatlygy, şo taýda insan hukuklary goralarmy? Özüňiz pikir edip görüň. Şoň üçin men ýöne bu zatlary pikirlendirmek üçin aýdýan. Şu giýehe ýagdaýda bir taraplaýyn ýöne şeýle ak ýa gara ýok. Bu bir mesele biri bilen utduşup, bir garjaşyp gidýän zatlar şolaň ýumgyny çözlemekde gaty, ünsli şemeleşmesen köp zatda aldanyp bilýän. Bu zat sana erwet bolup görünip bilýär. Ýa bir ziýansyz zat ziýany ýaly bolup görünýär. Iňur zanly ýaman zatlarym gowy ýaly bolup görünýär. Şu Ýugurmataryň özüniň öňüne tutýan şeýdi şygarlary bardyr, demokratiýa barada şygarlar bilen günnäwara ýerdiler. Şu şygarlar bilen günnäwara weýran etdiler. Şu şygarlar
şu eline Kur'an alıp halkın içine çıkýan birden ýaman mollalar ýaly hereket etmek bolýar. Kur'anyň dualaryny öňüne tutunup betbähwitleri birden ýaman niýetleri gödüňünde tutýan bir dinlaryň hereketi ýaly bir zat. Göde çöp atmak üçin, adamdan gözüni boyamak üçin bir zat şey edip öňe tutmak ýaly da. Şoň üçin biz bu gepleşigin täp ýene dowam etdireriz. Esasanam men indiki gurrun etjek meselem şu geýsýasy oýunlarda 4-nji häkimet diýilip atlandyrylýan mass media, ýani media terişçileriniň roli. Şol media terişçileri adamdan aňyny ýuwmakda, beýnini ýuwmakda, şolaň garaýşyny çeppe çöwürmekde, şolaň nähil güýji we nähil rol oýnabilýar. Näme üçin göde durtulyp durulan zatlaryň bir görüp bilemdik. Şu media goşulşanyna nädip biziň gözümizi goýabilýar. Ana şo meseleler barada men geljek gepleşikdim, ýakyn geljekde gepleşikdim birine men hökman çykyş ederim. Şuňlukça üns berip dinleýäniňiz üçin köp sag bolun.